Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'in 43-lenji kysmatynda karar tapypdus. Elbetde owal hem aýtdym, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama Allah tebarek ve teala jihadyň iznini berdi. Uruşmaklyga ijaza berdi zimnen aýatlarda. Anynda şoňa binaen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam müşrikini Mekgäniň ýüregine gorky salmak üçin, fakat kafirleriň ýüregine gorky salmak üçin we musulmanlara çiziki azar-ezýet beren ýer, mülk, jaýdadyny alyp galante, Ana şoňa pşaýman iýdirmeklik üçin müşrikin Mekgäniň her karwany ki Medinäniň üstünden bolsun ýa aňyrdan bolsun, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bulan karwanyna ýüriş etýotu, hemle etýoty. Pygamberimiz goşulmadyk bolsa seriýe diýor, goşulan bolsa gazwa diýor. Indi awalky seriýäni aýtdyk ki seriýeýi Seýful Bahr diýodi. Indi ikilenji seriýe seriýeýi Rabyg diýo. Rabyg diýen mantykada waky boldy. Seriýeýi Rabyg Şawal aýynda seriýeýi Seýful Bahr Ramazanda te. Bul Şawal aýda. Hijriniň awwal ýylynda mutabyky 623 milady te. Hezret Pygamberimiz aleýhissalam Ubeýde bin Haris bin Muttallibe 60 nefer muhajirler bilen Abu Sufýanyň karwanynyň yzyndan iberdi. Abu Sufýanyň karwanyny 200 leşger muhafyzatlyk etýärdi, 200 paýradar bardy we bular 60 neferdiler. Abu Sufýanyň karwanyny bular takryban Rabyg diýen mantykanyň ortasynda tapdylar. Tabandan soň çünki Abu Sufýan awaldan amadalyk alandylar. Müşrikin Mekgäniň ýüreginde gorky bardy. Şonuň üçin awaldan amadalyk alyp taýýarlyk alyp gelendiler. Tir kamançylar känti, hulasa 200 nefer diýdikde. Ana soň Abu Sufýanyň ýaňky karwanyny goryp ýörenler tir kamanlaryny çykaryp musulmanlaryň üstüne tirendazlyk ediberdiler. Musulmanlaram tirendazlyk etdi, bularam etdi, hulasa, golaý baryp boljak däldi ýany. Şunça korkanty bular, korkan lihazdan nirden bolsa atyp ýeti ýany, musulmanlaryň üstüne. Hiç göz açdyran ýok. Ana şodip iki tarapdan tirendazlyk hyly wagta çil boldy, amma uruş ýapyşmady. Uruş ýapyşmady, uruş bolmady. Lakin Abu Sufýanyň karwanynyň içinden iki nefer, benamy Mikdad ibn Amr Bihrani we Utba bin Gazwany Mazani. Ana şul ikisi musulman bolup bu tarap ötdüler. Ýaňky musulmanlaryň safyna goşuldy, gaçyp gaýtdylar. Ana şunçalyk boldy. We Abu Sufýanyň ýüregine korkam geldi we Islamyň baýragy Mistah ibn Usasa razyýallahu taala anhunyň elindedi. Ana şödüp, bul karwandan hiç zat alybilmediler, amma korky ýüreklerine saldu, ana bul halat bolante, takryban şawal aýda. Bul seriýe, seriýeýe Rabyg diýo. Hezreti Ubeýde razyýallahu teala anhu munuň farmandysy 60 nefere. Bul ikilenji seriýe boldy. Üçlenji seriýe, seriýeýe Harrar diýo. Harrar diýen mantykada ruh berdi. Bulam takryban Zulkada aýdate, awwalin hijride, ýagny awwal ýyl hijridete, Zulkada aýdate mutabyky 623 milady maý madate, ýagny maý diýen aýynda. Anynda Huzur sallallahu aleýhi we sellem Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anhu 200 nefer, takryban 20 nefer munuň eline berdi, 20 nefer. Hazreti Sa'd ibn Wakkasa berdiler, aýtdy ki, Kuraýşyň barda karwanyna hamle etgin. Lakin Pygamberimiz tabşyrdy, Harrardan aňyr ötmersiň diýdi. Fakat şu Harrar çil baryňyzlar, ondan aňyr gitmäňizler diýip, Pygamberimiz towsiýe edendi. Ana şo boldy ki, Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkas 20 nefer mujahid bilen hereket etdiler Medineden. Gündizine bolsa bir ýere girip gizlenip ýatýordylar, agşamyna bolsa çykyp hereket etýordylar. Bäş gije gündizde Harrar diýen mantyka ýetişdi. Bäş gije gündizde pyýada olam, ýaňky 20 nefer bilen. Bular bu gün geldiler, amma mutaessifana Kureýşiň karwany düýn ötükiden eken. Bir gün giç galdylar, bir gün. Bir gün giç galdylar. Meselem, ana şu gün şenbi gün olar ýetişdi Harrara, olar düýn ötükiden ekeni. Ana şödüp bulam binetije galdy. Amma baz hem müşrikiniň ýüregine korky salandylar. Bul takryban üçlenji seriýe. Muňa seriýeýe Harrar diýor. Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkas muny farmandilik etýöte. Dubara pes Medinä tarap gaýtdylar. Takryban islamyň baýragy Mikdad ibn Amryň elindete. Bul seriýede. Indi geljek törtlenjä. Törtlenji bolsa gazwa diýilýär. Pygamberimiz özi şirket edende. Gazwa-i Abawa diýip aýdylýar, Gazaba-i Waddanam diýýär. Abawa ýa Waddan, haýsy diýseňizem bolar. Bul safar aýynda ruh berdi ikilenji hijrideýleki. Ikilenji ýylda, ýaňky safar aýynda 623 miladyda tubulanmyş. Şu milady taryhyň ahyrlaryndaty. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Sa'd ibn Ubada razyýallahu taala anhuny öz jaýynda Medinede janyşin edente, namazlar berip durar ýanak. Sa'd ibn Ubadany. We Pygamberimiz 70 nefer muhajirlerden has-has neferden, her kimi däl. Has-has muhajirlerden, akabirinden, ketde-ketdesinden aldylar, Abu Bekr diýip, Omar, Osman, Ali, ana munýan ketde-ketde sahabalar aldylar-da, mýanky Kuraýşyň karwanyny urmaklyk üçin hereket etdiler. Pygamberimiz aleýhissalam Weddan diýen jaýa ýetişdi, amma uruş bolmady. Uruş bolmady, olar bir hile we naýraň bilen müşrikini Kuraýş şonda ýumman aşantylar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bular bilen ýapyşyp bilmedi. Ana soň muň bul gazwanyň faýdasy näme? Birege-hä bulaň ýüregine gorky gelmek, ikilenji bolsa, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam dubara Medinä gelwi diýip bilen Beni Zamura diýip bir kabile bardy, jeňju kabileti. Beni Zamura. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Beni Zamura bilen paýmany sulh daňdylar. Ýagny sulhu ateşbes bulaň ortasynda paýman etdiler, köp ýagşy boldy. Näme üçin musulmanlar aýny nir-nirä barybiler-de indi Weddan, Abwa diýen jaýlara barar, biduni kaýs bir gorky näme üçin? Beni Zamura bilenem ähdu-paýman boldy. Ana Resulullah sallallahu aleýhi we sellem on bäş gije-gündiz Medineden uzakdylar. On bäş gije-gündiz namazy Hazret Abu Sa'd ibn Ubada berýärdi we bul pygamberimiziň awwalin gazwasydy, awwalin. Awwalin gazweýi ki şirket eden mana şul Abawa ýa Weddantylar. Ýaňky islamyň baýragy Hazreti Hamza razyýallahu taala anhunyň elindeti. Ak baýrakdy. Geldik bäşlenji gazwa. Gazweýe Buwat diýer. Gazweýi Buwatam Rabiýel Awwal aýda boldy. Rabiýel Awwal aýda boldular ikilenji hijridete. 623 milady september aýyndate. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 200 nefer bilen ýaňky Kureýşiň karwanyna hemle etmeklik üçin hereket etdiler. Ol 200 nefer Pygamberimiziň gapdalynda te, amma karwany Kureýş kimiňki te, Umeý ibn Halaf. Umeý ibn Halaf ýaramaztarin adam te, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam eşidipdi jasuslardan, lihaza 200 nefer amadalyk alyp, Umeý ibn Halafa bir ders görkezeli diýip hereket etdiler. Umeý ibn Halafyň karwanyny 100 nefer goruýardy. Iki ýarym müň düýe bardy. Ketde ganymatdy bul. Eger iki ýarym müň düýe musulmanlaryň eline gelse, musulmanlar kamylan hemme mujaýytlar pyýada galmaýardy. Belki, hemmesinde suwara boljakdy. Iki ýarym müň düýe bardy. Tujaraty. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Medinede Sa'd ibn Muaz razyýallahu taala anhuny janyşin etdi, namaz berip durur ýanak we islamyň baýragyny Sa'd ibn Abi Wakkasyň eline berdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýetişip bir mantykalara geldi, amma bular ötüp gidentdiler bazam. Bazam tutdurmadylar, gaçyp ýogaldylar. Ana mundadam uruş bolmady, Pygamberimiziň eline hiç zat gelmedi. Amma ýüregine gorky gelendi kafirleň. Bul bäş boldy. Altylenji gazwa. Altylenjisi Gazwa-i Safawan diýer. Gazwa-i Safawanam Rabiýel Awwal aýdaty, ikilenji hijride, 623 miladyte. Kirris ibn Jabiri Fihri diýöte, ýaramaz adamdy, lütjekdi. Müşrikdi bul. Bul bedbagt kança nefer müşrikler bilen gelip, Medinäniň etrafyndan çopanlaryň goýunlaryny ogurlap gitdi. Çopanlar iki goýun bakyp ýörýär, muňa hemle etdi-de, mundan kança dana goýunlaryny ogurlap gitdiler. Çopan biçäre çapalap Medinä geldi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama habar berdiler. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem özi 70 däne sahabany ýanyna alyp, özi şahsan hereket etdi şemşir takynyp. Ýaňkyl ogurlaryň yzyndan. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ta Wadi Safawana bardylar. Ýaňky Gazwa-i Bedriň bolan ýerlerine. Gazwa-i Bedr şo jaýda bolanty, häli geler inşallah, olam ikilenji hijride, häli kança aýdan soň gelýär. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Wadi Safawan ki Bedr meýdanlary bolýar şo ýere bardy, amma olar gaçyp gidentiler. Hiç kaýsyny tapmady, o ýerden ýogalyp gidenti. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem dubara Medinä gaýtdylar. Muňa Gazwa-i Bedri Uladam diýer. Bedre Sani soň gelýär meşhur gazwa Pygamberimiz aleýhissalamyň awwalin ders görkezeni kafirlere. Kança nefer esiru kança nefere murdaru jehenneme rawana boldy. Indi ol gazwa-i Bedr meşhur amma muňa gazwa-i Bedr ula diýöte. Bedr mantyka barant amma uruş meýdanda ýapyşmapdy. Ana Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bul gazwadadam öz janyşyny Zeýd ibn Harisany taýyn edenti Medinede namaz bererýäne we islamyň baýragy Hezret Alynyň elindeti. Hezret Ali razyýallahu taala anhu baýragy göterenti. Ana şödüp Resulullah sallallahu aleýhi we sellem müşrikini Mekgäniň ýaňky uhusyny haram edenti. Müşrikini Mekgäniň ol rahatlyk, ol gülküler, ol tomaşa, ol haýa-huny ýogadantylar. Her pillän bular ki, ýaňky karwan tüjaratyny hereket etdirýärdiler, ýüzler gamlar bilen hereket etdirýärdiler. Şunça korkular bilen hereket etdirýärdiler. Musulmanlaryň korkusy, musulmanlaryň haýbeti bulaň ýüreklerine gelip galdy. Bul ketdeken faýda berdi musulmanlara. Ana şo boldy ki, Gazwa-i Bedrde Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 313 nefer, olar 1000 neferdiler. 1000 nefer, 313 nefer ýaňky maglup etdiler, kança asirler aldy, ana hemmejikler munuň faýdasydy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam fakat islamyň haýbatyny görkezmek üçin, musulmanyň gaýrat-u himmetini görkezmek üçin bul işleri etýotylar. Enşalla bady kysmatlardam seriýa ýa gazwa iki bolsa baýan edip ondan soň aňyr öteris. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.